Tımız Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny Altyn halky döwlet kärhanasynyň täze mallarçylyk toplumy ulanma berildi. Şeýle-de döwlet başdanymyz ýurdumyzyň suw goşulyk buğdagynyň maddi enjamlaryny biniýadyny puturlandyrmak boýunça alınıp barylýan işler bilen tanışdy. Hormat prezidentimiz mallarçylyk we guşçuluk senagaty döwlet birleşiginiň düwrewaplaşdyrylan Altyn halky döwlet kärhanasynyň mallarçylyk toplumyna geldi. İlki bilen döwlet başlarymyz bu ýerde mallarçylyk toplumynyň idara binasyna bardy. Hemde döwletliň şertleri bilen tanışdy. Hormat prezidentimiz idara binasynyň sanly ulgan bölümine bardy. Bu ýerde hünärmen hormat prezidentimizi bölümiň alyp barýan işi bilen tanışdyrdy. Bellenşäli bu bölümde toplumyň çägine we önümçük binalaryna alınıp barýan işlere, şeýlegem ýedilýän mallara sanly ulgan arkaly gödäwçi etmek üçin ähli şertler düredildi. Mallarçylyk toplumynda saklanýan iri şahly mallar baradaky maglumatlar ýürüýte boyun maglardaky çiplerde ýerleşdirilip mallara berkidilýär. Çiplerde her malyň tokumy gury, saglyk ýagdaýy, günnelik sagalýan tüýdüň mukdary, keteleriň öňüne almak boýunça geçirilýän şäherler we beýleki bir näçe maglumatlar jemlenýär. Bölümdäki ýürüýte ekranyna mallary gödäwçilik etmek we her bir mal baradaky maglumat bilen tanışmak bolýar. Beýleki bir ekranna bolsa, mallarçylyk toplumynyň itaati girilgesinden giriş çykyş gödäwçilik edilýär. İşgärler sanly gomarkaly hata balynýar. Bölümde ýerleşdirilen ýene de bir ekranna bolsa, topluma degişli owagjok diýenkeler bilen ýerine ýetirilýän öňümçük işlerini gödäwçilik etmäge mümkinçilik bar. Hünärmen arkadagy gahrman serdarymyzy hemde gahrman arkadagymyzy ýurdumyzyň bir taraplygynyň şanly 30 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlady. Şeýlekem ol purzatdan peýdaranyp, ýönüzlükli dähmet çekmäge döredilen şertler üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiz dörediliň şertler bilen tanışdy. İdara binasynda hünärmenleriň öňüzlükli dähmet çekmek üçin ähli mümkinçilikler gödüňde turupdyr. İş ataglaryna, işgärleriň netijeli dähmet çekmek üçin zerur enjamlar, şoltanna kompýuterler, mebeller we beýleki degişli serişler bilen üçinedilip, burada bildirilýän talaplara dolu ýaýyp gelýär. Hormatly prezidentimiz mallarçylyk toplumy bilen tanışlygyny dowam etdi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň owagjok toplumyna gödäwçilik diýen ornatary Atakalliýew Altyn halky döwlet kärhanasynyň täze mallarçylyk toplumynyň işi barada hatabat berdi. Bellenşäli mallarçylyk toplumynyň işini düwrewap usulla alyp barmak we mallaryň ýedegini sanly gomarkaly dolandyrmak üçin idara, barlakhana, naharkhana binalary hemde jemi 500 baş mal saklamagy niýetlenen 3 tane bölüm, 200 baş göle saklanýan 2 bölüm, tagym bölümi, otim meýdançaty, ýapyk görnüşli im ammary kerek edýär. Şeýlekem veterinariýa we karantin binalary, owagjok diýenkalaryň we gurallaryny hemde ýürütülişdirilen awtologlar saklamak üçin kömekçi diskalar bar. Şeýlekem vice-premier hormatly prezidentimize Ahal vilayatynyň Akbuda etrawynyň çägine gurulmagy teklip edilýän ýylda 15 million ýumurtga we 1000 tonna towu etini öndürýän guşçuluk hemde 1000 baş ýer şakly mallar saklamagy niýetlenilen mallarçylyk toplumlarynyň taýýarlanan şekil taslamalary barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz owagjok buğdagyny özgertmek boýunça durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ýurdumyzda azyk bolşugyny hatda puturlandyrmaga, bäsişige okuyup ölümleriň önümçügini artdyrmaga gönükdirilendigini belläp, toplumda döredilen düwrewap şertleriniň önümçügi ýokary derejede alyp barmaga mümkinçilik berjekdigini aýtdy. Bu wagtda bir näçe taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz barlakhana bölümi bilen tanışdy. Hormatly prezidentimiz bölümiň hünärmeni bölümde ornaşdyrılan enjamlar barada maglumat berdi. Bellenşäli barlakhanada Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň, Ýaponiýanyň, Germaniýanyň, Polşanyň hemde Bolgariýanyň ýokary hilli enjamlary ornaşdyryldy. Bu enjamlar taýýarlanýan iýimleriň, goşunlaryň, däneli iýimleriň kilini we ýokumlylygyny tiz wagtda barlamaga, düzümini anyklamaga niýetlenenler. Olar barlakhanada ýerine ýetirilýän işleri düwrewap usulla guramaga ýardam berýär. Hünärmen purzatdan peýdaranyp arkadagy gahrman serdarymdy hemde gahrman arkadagymdy ýurdumyzyň bir taraplygynyň şanly 30 ýyllygy bilen tüýsürekden gutlady. Hemde ýaş hünärmenleriň rehmet çekmekle üçin döredilen şertlere tüýsürekden hoşallygyny beýan etdi. Hormatly prezidentimiz hünärmene üstünlikleri ardy edip toplumyň naharkhana binasyna bardy. Naharkhanada döredilen düwrewap şertler aşpezlere dürli tagamlar taýýarlamaga mümkinçilik berýär. Munyň özi gahrman arkadagymyzyň döwlet adam çynir diýen asyrly ýörelgesiniň häzirki wagtda hormatly prezidentimizin paratatly ýol başlygyna üstünlikli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň beýanydyr.
Sonra hormatly prezidentimiz toplumyň iri şaklamalary saklamak üçin niýetlenen birinji bölümle bardy. Bu ýerde iri şaklamalary üçin döredilen amatly şertler hemde döwlet tehnologiýalar mallaryň öňün berjigini artdyrmaga mümkinçilik berýär. Döwlet başlarymyz toplumda işleriň talap laýyk alınıp barylmagynyň mümkindigini bellädi. Hemde vice-premier Ataka Aliýew bu wagtda birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Sonra hormatly prezidentimiz mallarçylyk toplumynyň tagym bölümine baryp gördi. Bir bölümde bir wagtyň özünde 40 başlygyrdan öňüm almaga mümkinçilik döredipdir. Ýokary ygtybarlylygy we netijeligi bilen tapawutlanýan tagym enjamlarynyň kömegi arkaly her bir sagyrdan alynýan tüýdüň möçleriniň hatawaty ýöredilýär. Sagyrın saglyk ýagdaýyna haýsydyr bir üýt göçmeler ýüze çykan halatyna sagym enjamy awtomatik usuly öçýär. Bölümde arasyçylyk düzgünleri iýiligleri gödөгçilikde saklanýar. Sonra hormatly prezidentimiz mallarçylyk toplumynyň gezim meýdançalaryna iri şakly mallar synlady. Mallaryň yerli toprak howa şertlerine uygunlaşmaklary üçin toplumyň bölümlerine kadaly temperatura we çygylyk derejesi üpçün edilýär. Şeýlekem olar wagtly wagtyna ýürüýte meýdançalarda gezdirilip, kadaly gan aýlanşygynyň bolmagy gadanylýar. Munyň özi iri şakly mallaryň it öňüçiligini ýokalandyrmak, mallarçylykdan alynýan azyk önümleriniň önümçülüğünü arttırmak için esas bolup durýar. Sonra hormatly prezidentimiz toplumyň ýaş göleleri hemde ine mallary saklamak üçin ýetlenen bölümlerine bardy. Bu ýerde täze bolan gölejikler üçin ýürüýte agyllar gurnalypdyr. Bir bölümde çeýlekem ine mallary saklamak üçin ýetlenen bölümde olara iýiligderli hünärmen we veterinar gödөгçiligi amal açylýar. Şunun bilen baglanykda sagyrlary saklamak üçin ýetlenen diskalaryň ähli zerur enjamlar olary awtomatik usulla araslaryan we mallary suwa ýakmaga niýetlenen gurallar bilen üpçün edilenligini bellemek ýakymly. Döwlet başlarymyz mallaryň baş sanyny artdyrmagyň, mallarçylyk pudugyny ösdürmegiň esasy ugurlarynyň biridigini bellädi. Bu wagtda birnäçe tapşyryklar berdi. Sonra hormatly prezidentimiz o tim saklanýan ammara bardy we bir ýerde iýimleriň görnüşleri bilen tanışdy. Toplumda iri şaklamalar üçin o timleriň dürli görnüşleri taýýarlanýar. Hünärmenler her bir o timiň ýokumlyk derejesini gödөгçilikde saklap, mallaryň aýratynlygyna görä berilmeli iýimleri hemde olaryň möçörlerini kesgitleýärler. Toplumyň mallaryny o tim bilen büýükdensiz üpçün etmek maksadyna häzirki wagtda 164 hektar ýere däneli ekinler, 47 hektara ýörünje ekildi. 74 hektar ýere ekilen mekkejegün orlup ammara ýerleşdirildi. Toplumda mallar üçin ýokumly o timleriň taýýarlanmagy, bir ýerde önümçüň iýiligleri artdyrylmagy we öndürilýän önümleriň ýokary hilli bolmagy üçin möhüm şerti üpçün edýär. Hormatly prezidentimiz gyş mewsiminiň gelip ýetmegi bilen maglykda mallary dok we ýyly gyşratmak üçin ähli virus çäreler görmegiň möhümdigini belläp, burada degişi görkezmeler berdi. Sonra hormatly prezidentimiz mallarçylyk toplumynyň ýol başlygyna täze satyn alynan kuwatly tenkalaryň we awtologlaryň açarlaryny gowşurdy. Toplumyň ýol başly ajaýyp sowgatlar üçin arkadagy gahrman serdarymyza hemde gahrman arkadagymyza çeksiz hoşallygyny beýan etdi. Täze tenkalaryň hataryna Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň John Deere kompaniýasynyň kuwatly traktorlary, däne ýygy we ot orjy kombaynlary, dürli görnüşli owagçylyk gurallary, şeýlekem Hatay Halk Respublikasyna we Ýaponiýada öňürilen dürli ýürüýtileşdirilen awtologlar, tenkalar hemde ýeňil awtologlar bar. Bu döwrewap tenkalar toplumyň işgärlerini netijeli işlemek üçin ýokary öňüzlik kuwatlyklaryna eýdirler. Hormatly prezidentimiz soňra mallarçylyk toplumy bilen tanışlygyň başynda toplumyň kömekçi diskalaryny synlady. Olarda döredilen mümkinçilikler toplumyň işini ýokary derejede guramaga hemme tarapdan esasy çemilişilýänligini ýene dergedek tasdiqlaýar. Kuwatly, häzirki zaman tehnologiýalar bilen üpçün edilen ýokary öňüňçilikli owagçylyk kärhanalaryň döredilmegi ýurdumyzda adyk önümleriniň önülüşiniň artmagyny üpçün edýär. Soňra döwlet başlarymyz toplumyň veterinariýa bölümine baryp, onuň enjamlaşdyryşı bilen tanışdy. Bu ýerde veterinar Lukman hormatly prezidentimize bölümüň alyp barýan işi barada maglumat berdi. Bellenşýäli bir bölüm mallary wagtlaýyn aýratynlykda saklamaga we bejermäge niýetlenenler. Onu bir wagtda 12 başmala veterinar kömegini bermäge şertler edilipdir. Bölümde ornaşdyrylan Germaniýanyň we Büyük Britaniýanyň öňdebarjy enjamlary ýokary arasda distilýelen suwy öndürmäge, emeli tohumlandyrma işlerini ýokary hilli geçirmäge,
iri şaklamaların toynoklarını, iyilik işlerini alıp barmağa mümkünçük berýär. Veterinar Lukman şeýle döwrewap mallarçyk toplamyny açyp berenlik üçin tüýs sürekden hoşalyk bildirip, gahryman arkadagymda hemde arkadagy gahryman serdarymda bir jan saglyk, uzak ömür, halkymyzyň abadançylygynyň bähridine alyp barýan işleriniň arwaşlyklary beslenmegini arzu etdi. Hormatly prezidentimiz döwrewaplaşdyrylan mallarçyk toplamy bilen tanşlykdan soňra hemmelere işlerine üstünlükleri arzu edip birden ugrady. Sonra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň suw hojulugy baradaky döwlet komitetiniň Altynatyr Türkmen köýli aragatnaşyk we gödäwçilik dolanýyş idarasyna geldi. Hormatly prezidentimiz Hytaý Halk Respublikasynyň Şantuy kompaniýasyndan täze satyn alynan terkek çekici we ýangys taşyjy awtologlaryň hemde ekskavatorlaryň teňki aýratynlyklary bilen tanışdy. Häzirki wagtda ýurdumyzyň suw hojulugynyň teňki binýady iýiligderli pugtulandyrylyp, onuň döwrewaplaşdyrylmagyna iri maliýe serişdeleri gönükdirilýär. Şunun bilen bir hatarda tuwara saraýjy desgalar, howdanlar gurulyp ulanmaga berilýär. Bu işlerde dünýäniň öňde barjy önem önüjleriniň kuwaty teňkeleriniň giňden peýdalanýar. Şeýlekem goşmaça suw gorlaryny döretmek hemde obagçylyk ýerlerini suwarmak üçin gidrotenki desgalar gurulýar. Bu serişdelerinden erejeli peýdalanmak boýunça öňde barjy gadanlanlaryň ornaşdyrylmagyna iri taslamalaryň durmuşa geçirilmegine de mühim ähmiýet berilýär. Daşary ýurtlardan iýilikderli satyn alynýan ýokary önüjlikli teňkeler degişi suw desgalarynyň arasynda saklanylmagyna, obagçylyk işleriniň has netijeli bolmagyna ýardam berýär. Arkadagy gahryman serdarymyzyň satyn alyp beren bu döwrewap teňkeleri, sowudyş we ýyladyş ulganlary, şeýlekem ýörüýte monitor arkaly durandyrylýanlygy bilen tapawutlanýar. Dürli kasemli teňkeler puwdugyň öňden bar bolan inzamyň binýadyny pugtulandyrýar. Ýokary önüjlikli bir teňkeler ýurdumyzyň ýakly günjeklerine geçirilýän ýer-suw gurulşyk işleriniň diýipgillerini artdyrmaga, şor suw akabalaryny giýje günnüzden tertipde arastlamaga, ekrançyk ýerleriniň meliorativ ýagdaýyny düýpli gowlandyrmaga mümkinçilik berýär. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň hemişelik bir taraplarynyň 30 ýyllarynyň bayram edilýän günlerini mallarçyk pugdugynyň täze desgatynyň işe giýdirilmeginiň, şeýlekem suw hojulugy pugdugynyň maddi enzamyň binýadyny hata pugtulandyrjak täze teňkeleriň satyn almagynyň aýratyn mana iyi bolanyny bellädi. Vice-premier hemde vilayet häkimleri ýurdumyzyň obagçylyk pugdugyny ösdürmäge döredip berýän şertler üçin gahryman arkadagymda we arkadagy gahryman serdarymda tüýs sürekden hoşalyk bildirip, bir jan saglyk, uzak ömür, halkymyzyň abadan durmuşyny üçin etmek orunyna alyp barýan tutumly işleriniň hemişe arwaşlyklary beslenmegini arzu etdiler. Hemde ýöňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek üçin ahlaslaryny, gaýgyrmajaklyklaryny anandyrdylar. Şeýlelikde täze mallarçylyk toplamy, suw hojulugyna degişli döwrewap teňkeler ýurdumyzda hormatly prezidentimiziň paratatly başdanlygyna obagçylyk pugdugyny häzirki döwrüň taraplaryna laýyklykda diversifikasiýa ýoly bilen üýtdirmäge gönükdirilen önüjlikli strategiýanyň ýene-de bir aýdyň mysalydyr. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Rumeniýanyň prezidenti Nikoşordana we ýurdun ähli halkyna Rumeniýanyň milli güni münasibetli mähirli gutdaglaryny we iň gowy ardaglaryny iýerdi. Döwlet başdanymyz mümkinçilikden peýdalan prezident Nikoşordana tüýsürekden berkjan saglyk we bagtyarlyk ýurdun halkyna bolsa parahatçylyk, abadançylyk hemde rowaşlary ötdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Taýlandyň paşasy Maha Vajirlandkorny ýurtda güýçli ýagşylar täbäplemeli gelen suw joşgunlarynyň köp sanly adam pidalaryna şikayet etmeleri hemde weýrançylyklary getiren ýerli gynanç hatyny berdi. Döwlet başdanymyz şu kynçylykly pursatda gurban bolanlaryň dogan garyndaşlaryna we ýakynlaryna ýürekden gynançyny hemde medet berjesellerini, ejer çekenleri bolsa tiz wagtda sagalmaklar bardaky dileglerini beýan etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Indoneziýa Respublikasynyň prezidenti Prabowo Subianto ýurdun Sumatra welaýatyna güýçli ýagşylar täbäplemeli gelen suw joşgunlarynyň köp sanly adam pidalaryna şikayet etmeleri hemde weýrançylyklary getiren zerarly gynanç hatyny berdi. Döwlet başdanymyz şu kynçylykly pursatda gurban bolanlaryň dogan garyndaşlaryna we ýakynlaryna ýürekden gynançyny hemde medet berjesellerini, ejer çekenleri bolsa tiz wagtda sagalmaklar bardaky dileglerini beýan etdi. Watan habarlar gepleşimizi dowam edýäs. Indi bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen hat bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär.
Onun arkidereti Türkmenistan prezidenti Cenab Serdar Berdimuhammedow. Gadarly dostum, yurtlarymyzyň arasyndaky üstünlükli dowam edip gelýän dostluk we özara düşünşme gatnaşyklaryny hasam puturlandyrmak maksady bilen men Cenab Abdulaziz Ahmad Al-Advanini Kuwait döwletiniň Türkmenistanaky adatda naşr we dowluk tiyal ilişdi wezipesine bellemek kararyna geldim. Cenab Abdulaziz Ahmad Al-Advaniniň okuyup başarnyklary we tejribesi ynandan wezipany siziň maqullamaňyzy münasip derejede ýerine ýetirjekdigini ynam döredýär. Sizin arkidertiňizden onu hoş niyetli kabul etmeňizi we meniň adymdan ähli beýan etjeklerine hususanam size bagtyarlyk, Türkmenistanyň halkyna bolsa awadançylyk we gülläp ötüş bardaky tüýsürekden arzuwlarym ýetirenine oňa dol ynanmaňyzy haýyş edýän. Şeyh Mishal Al-Ahmad Al-Jaber Al-Sabah, Kuwait döwletiniň emiri. Şuwun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň tawşyry boýunça mejlisiň başçy Gulmanow Kuwait döwletiniň Türkmenistana täze belinen adatda naşr we dowluk tiyal ilişdi Abdulaziz Ahmad Al-Advani'den ynanç hatyny kabul etdi. Milli parlamentiň ýol başçy döwlet başçylygymyzyň adyndan diplomati jogapkärlik wezipe belenmegi bilen gutlap, oňa iki ýurdun arasyndaky köp orly hyzmatdaşlygy putulandyrmak boýunça alyp barjak işlerini üstünlükleri arzu etdi. Dostlukly ýurdun dowlat ýarly wekili hoş niyetli sözler hemde Türkmen topragyna bildirilen mehmansöýerlik üçin hoşallyk bildirip, öz nowatyny Kuwait döwletiniň emiriniň, hormatly prezidentimde hemde Türkmen halkynyň melli lideri, Türkmenistanyň halk matlabatynyň başlygy Gahrman Arkadagymda mähirli salamyny hemde iň gowy arzuwlaryny getirdi. Duşun dowamyny diplomat milli parlamentiň düzümi we onuň ýurdumyzyň kanunçylyk bunyadyny toplumlaryň döwre waplaşdyrmak boýunça alyp barýan işleri Türkmenistanyň içerik hemde daşar siýasatynyň esasy urlary bilen tanışdyryldy. Hyzmatdaşlaryň gelje uly ugurlary boýunça pikir alışmalaryň dowamyny ek taraplaryň we köp taraplaryň görnüşdi. Elkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýly halkary guramalaryň çäklerini üstünlükli ösürilýän Türkmen Kuwait döwlet ara gatnaşyklarynyň giň ugurlary boýunça pikir alşyldy. Doşuň ahyrynda Kuwait döwletiniň Türkmenistanaky adatda naşr we dowluk ýarly ilçisi Abdulaziz Ahmed Al-Adwani ynanşmak, birek-birek hormat goýmak esasyny ösürilýän dostlukly Türkmen Kuwait gatnaşyklaryny hasam putulandyrmak üçin ähli tagallalary etjekdigine ynandyrdy. Ilki bilen Kuwait döwletine Türkmenistanyň dostluk gatnaşyklary ýokary baha berilýäni bellemekdiň. Buňky doşlukda biz köp taraply hyzmatdaşlygy berkitmek we üstünlüň möhüm ugurlary barada pikirleşdik. Ma'lum bolýarly häzirki wagtda Türkmenistan we Kuwait döwletiniň arasyndaky däp bolan dostluk gatnaşyklary özara düşünşmek we ýakyn hyzmatdaşlygyň ýokary derejesi bilen tapatlanýar. Biz bu gatnaşyklary mundan meýlekde uzak maksatlaryny esasa putulandyrmagy hemde täze derejeye çykarmagy maksat edilýär. Ýurtlarymyzyň arasyndaky diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulanmary iki taraplaryň hyzmatdaşlyk döwrli ugurlarda iýiligdäl ösdirilýär. Bir geljekde de gatnaşyklaryň gerimini barha giňeltmekde ihlasly zähme çeker. Hemişelik bir tarap Türkmenistanyna bildirilen mehmansoýerlik üçin Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagy hemde Türkmenistanyň hormatly prezidentine köp sagawatyny aýdýan. Sag bolun. Halkara parahatçylyk we ynançmak geline ýurdumyzyň edari kärhanlarynyň gadanýan zähmet üstünlükleri gowannyrjydyr. Daşow şäkerdäki paxta egirji kärhanasynyň gadanan üstünlükleri munyň aýdyň misallary. Daşoğuz şäherindäki paxta egirji karhanasyna ýaşlaň ýüzlerçesi ýokary ruh welentlik bilen zähmet çekýär. Bu ýerde işlen gije günnüzlerin alınıp barylmagy her iş gününi ýokary üstünliklere beslemeklige mümkinçilik berýär. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna şowly iş görkezjilerini eýe bolýan paxta egirji karhananyň hünärmenleriniň şu ýyly ýokary zähmet üstünliklerini beslemeklige bolan hyjulary asla gowşamaýar. Karhanada öndürilen önümler bolsa dünýä bazaryna ýokary isleklere münasip bolýar. Önümçilik bölümleri öňde barjy daşary ýurt kompaniýalarynyň dürli görnüşli ýokary önürjülükli egirji enjamlary bilen üpçün edilenler we olar ýerli hünärmenler tarapyndan başarjyňlyk bilen işledilýär. Şu wagt karhanada işleýän hünärmenden ählisi özleriniň iş usatlyklaryny ýokary hil derejesine önüm öndürmeklige bagş edýärler. Netijede öndürilýän önümler barha köpelýär. Gadanylýan üstünliklere karhanada zähmet çekýän işgärleň ählisi de özleriniň münasip goşuntlaryny goşýarlar. Yerli hünärmenler tarapyndan erkedilýän enjamlar arkaly
öndürilýän ýokary helli önümleri görüňde gowunç buýsanjyň artýa. Bu kärhanada ornaşdyrylan daşary ýurt enjamlary şoň ýalyda beýleki ähli iş şertleri hunärmenler tarapyndan gözegçilikde saklanylyp, önürjülükli işledilýär. Kärhana hormatly prezidentimizin dokma senagaty pudogyny ösürmek boýunça durmuşa geçirýän nusulyk işleriniň bir misalydyr. Bu ýerde hereket edýän barlak hananyň hem ýürütülüşdirilen kämil enjamlar bilen üpçün edilmegi, öndürilýän önümlüň hil derejesiniň hemme taraplaryň talaba laýyk kesgitlenilmegine mümkinçilik berýär. Kärhananyň işgärleri ykdysadiyetimiziň ygtybarlygyny hasaplanýan dokma pudogyna berýän hemişelik gollawy hemde ýokary hili önüm öndürmek üçin ähli mümkinçilikleri, ajaýyp şertleri döredip berýänligi üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyda, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarmyda özleriniň ýürek töründen çykýan alkyşlaryny aýdýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urunny halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmek maksadyna gönüktirilen giň ýerimli özgertmeleriň rowançlyklary beslenmegini ýurdumyzyň hususy iş öwürleriniň münasip paý bardyr. Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy etrawynyň çaýyna ýerleşýän Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýeti şeýle kärhanalaryň biridir. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi hemme taraplaryny gollamak baradaky döwlet derejesine amala aşyrgan tagallarlarynyň ruhlanýan Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetine polietilenlen, polipropilenlen haritlaryň ýüklenilmegi, düşürilmek üçin zerur bolan 2 gatly ýükasy plastik tekçeler öndürilýär. Önümün bu görünüşü dürlü haritleri kıyıtga wagtda yüklep düşürmekde. Olary amarlarda talaba laýyk ýerleşdirmekde. Uzak wagtlap saklamakda möhüm ähmiýeti ýedir. Ol harit dolanşygyna wagty tygşytlamaga, serişdeler netijeli peýdalanmaga mümkinçilik berýär. Hut şonuň üçin hususy kärhananyň öndürgen önümlerini etle bildirgeniň sany ýygydarlartýar. Ýükasy plastik tekçeler agramlarynyň ýeňilligine garamazdan ýük göterji tehnikalar olaň 4 tarapyndan baryp bilýärler. Bu tekçeler daşky howa gurşugynyň täsiratyna mümkin bolan hadiselerini uzak wagtlap durnuklygy bilen tapawutlanýarlar. Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýeti bu enjamlary öndürmek işlerini ýürütip aýyrmalary esasyny alyp barýar. Häzirki wagtda kärhananyň önümleri Türkmenbaşydaky nebiti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny hemde hususy kärhanalary ýygydarly uradylýar. Elkinji tapgyrda ýükasy plastik tekçeleň her ýerle 140 miňüsi öndürilen bolsa, bu görkezji häzirki wagtda 2 ýokarlandyrylyp 280 miňe ýetdi. Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýetiniň hunärmenleri geljekde önümçiligiň gerimini hasam giňeltmegi gözüňe tutýarlar. Munyň özü kärhanada öndürilýän önümli möçürlerini artyrmak bilen birlikde önümlerini ikinji gezek gaýtadan işlemäge hemde olardan taýýar önümler almagy şertler döredir. Senagat Plastik Hojalyk Jemgyýeti öz taýýarlayan önümleri bilen ýurdumyzda geçirilýän sergilere de ýygydarly gatnaşýar. Hususy kärhana hunärmenleri ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösürmekde. Hususy iş öwürleri hemme taraplaryny gollamakda döwlet derejesine edilgen bimeçer aladalar üçin gahrman arkadagymyza hemde arkadagly gahrman serdarmyza hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormat adamlar, nuwarsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 1-nji dekabrda sagat 20-den 2-nji dekabrda sagat 20-nji boljak wagt barady. Türkmenistanyň hidrometeorologiýa barada gullugynyň berýän habar bilen tanış bolan. Balkan welaýatyny ütkep durýan bulutly howa bolup azkem ýagyş ýagar, ömürli bolmagy mümkin. Demirada klimmatlardan 9-14 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetini 3-8 gradus, günnüdini 12-17 gradus, kenar taraplaryny bolsa 10-15 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkep durýan bulutly howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Demirada klimmatlardan 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetini 1 gradus sowukdan 4 gradus şeýle maýl. Günnüdini 14-19 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny ütkep durýan bulutly howa bolup günortadan 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetini 3 gradus sowukdan 2 gradus şeýle maýl. Günnüdini 16-21 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ütkep durýan bulutly howa bolup günortadan 8-13 metre ýetýän şemal uçar. Howa gijetini 3 gradus sowukdan 2 gradus şeýle maýl. Günnüdini 14-19 gradus maýl bolar.
Daşowda welaýatyny üýtgäp durýan bulutly hawa bolup ömürli bolma mümkin. Günni ordan tilde sekunda 8-13 metre ýetýän şemal öter. Hawa gejesine 3 gradus sowukdan 2 gradus şeli mayıl. Günnüdine 9-14 gradus mayıl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly hawa bolup ömürli bolma mümkin. Demir atyp günmatardan tilde sekunda 10-13 metre ýetýän şemal öter. Hawa gejesine 1-3 gradus, günnüdine 16-18 gradus mayıl bolar. Ýurdumyz boýunça dekabr aýynyň 2-sine magnit hadisasynyň gowşok täsiri bolmany araşdyrýar. Edil watandaşlar, gyş fasylyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, fasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegde maksat berýär. Mehriban ýyleşler, bulary berja etsen, ýylyň islenik fasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urduny ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşýär senýär. Ähli ötüşýäriň özüne bolsa halkyň bähbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolýar adamlar.